Gepli yer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 2 fevraly hepdeniň sişenbe güni. Habarlar gündeliginde Praga'daki studiyadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň howa darbalary gündogor Owganistanda Islam döwleti toporunyň dolandyrýan radio stansiýasyny tandan çykardy. Bu radio öten ýyldan bäri Owganistanyň gündogor etraplaryna Islam döwleti toporunyň ekstremist Türkmenistan şol dünýäde ykdysady azatlyk boýunça iň gowşak 5 ýurdyň arasynda agdaldy. Iqtisadi azatlykları boýunça täze çap edilen ýyllyk hasabatda Türkmenistana iň repressiw ýurtlaryň arasynda dünýäde 4-nji orun berildi. Türkmen işgörleriniň azatlyk radiosyna aýtmagyna görä Türkmen banklary olaryň özleriniň daşary ýurtlardan satyn alýan haritler üçin bank üstü bilen amal aşyrýan töleglerini daşary ýurt pullaryna öwürmekden ýüz öwürýärler. Ortadan Ukrainadan süýjükö kandidar önümlerini getirýän teleketçiler bilen söhbetdeş boldum. Ondan soň Kazakstanyň unaş önümlerini getirýän teleketçiler bilen söhbetdeş boldum. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Birleşen Ştatlaryň howa darbalary gündogor Owganistanda Islam döwleti toporunyň dolandyrýan radio stansiýasyny sandan çykardy. Amerikan we Owgan resmiýetleriniň 2 fevralda aýtmaklaryna görä Halifatyň sesi atly radio Pakistan bilen serhedin golaýynda howadan urulan 2 darbanyň netijesinde ýok edilipdir. Nangarhar vilayatynyň häkiminiň medeniýet wekili Atullah Kogyanyň Azat Ýewropa azatlyk radiosyna aýtmagyna görä Islam döwleti toporunyň 29 agzasy hem zarbanyň netijesinde öldürilipdir. Şeýle ol hüjümüň netijesinde radionyň 5 işgäriniň we websaýtda işlen 3 adamyň öldürilendigini habar berdi. 2015-nji ýylyň aýagynda döredilen Halifatyň sesi radiosy soňky ençeme hepdeniň dowamında Nangarhar vilayatyndan Islam döwleti toporunyň ekstremist maglumatlaryny ýaýradýardy. Şeýle-de radio stansiýa söwüşçileri hakyna tutmak we jurnalistlere haýbat atmak üçin hem ulanylýardy. Ortaýatyň premier ministri Dmitri Medvedev 2 fevralda 2016-njy ýyl üçin ykdysady ösüş plany boýunça maslahat geçirdi. Medvedev hökümetiň ösüşe uly mümkinçiligi bolan we günbatarda öndürilen önümleriň ornuny tutup biljek strategik pudaklary şol sanda ulag önümçiligini, owa hojalygy we transport ulaglaryny goldajakdygyny aýtdy. 2015-nji ýylyň krizise garşy plany 2,33 trillion rubl ýagny 30 milliard dollara barabar durupdy. Ortaýatyň ykdysady ösüş ministri Aleksey Ulyukayev 2016-njy ýyl üçin krizise garşy planyň bahasynyň has arzan boljagyny we 9,16 milliard dollara durajakdygyny aýdypdy. Geçen ýylda bolşaly hökümetiň bu ýyllyk planynda bank sistemasyna ýardam göz öňünde tutulmaýar. Kazakstanyň iň uly şäheri Almatyda onlarça Kazakstanly milli pul teňgäniň hümmetiniň pete gaçmagy bilen baglylykda dollarda alynan jaýlarynyň barha artýan bergisine garşy protest bildirdiler. 2 fevralda Kazakstanyň Kaspy bankynyň öňünde jemlenen protestçiler bankyň başlygy Mikhail Lomtadze bilen duşuk geçirilmegini talap etdiler. Protestçiler öz kreditleriniň ýanwar aýynyň kursy boýunça ýagny 1 Amerikan dollary 183 teňe derejesinde gaýtadan hasaplanmagyny we teňe geçirilmegini isleýärler. 2 fevralda 1 Amerikan dollary 360 teňe derejesine ýetdi. Merkezi Aziýanyň iň uly energiýa eksportýory Kazakstanyň milli puly dünýäde neftiň bahasynyň pete gaçmagyndan soň geçen ýyldan bäri öz hümmetini ýygyderli ýitirýär. Teňeňiň hümmetlenmegi soňky aýlarda Almatyda we Astanada ençeme protest çykyşlaryny döretdi. Texasly senator Ted Cruz Iowa ştatynda Respublikanlaryň 1 fevralda geçirilen saýlaw ýygnagynda öňe saýlanyp milliarder Donald Trumpdan üstün çykdy. Demokratlaryň arasynda öňkü döwlet sekretary Hillary Clinton we Vermont ştatyndan senator Bernie Sanders deň derejede baryp Clinton 49,9% toplap sehelçe tapawut bilen öňe çykdy. Ençeme aýyň dowamında Respublikanlaryň arasynda öňde baran we aýallar hem azlyklar barada gapma garşy pikirleri bilen dünýä medeniýetiniň üns merkezine düşen Donald Trump'ın saýlaw prosesinde gazanan netijesi onun üçin uly ýetki boldy. Iowadaky saýlaw ýygnagyna gatnaşan sesberjiler 2016-njy ýylyň prezidentlik saýlawlary ugrunda öz isleglerini ilkinji bolup ma'lum etdiler.
Pentagon 2 fevralda hödürlen 2017-nji ýylyň büdjetiniň taslamasynda Birleşen Ştatlaryň Gündöwür Ýewropadaky güýçleri we Islam döwleti toparyna garşy töweşleri üçin has köp maliýe serişde sorady. Pentagon 1 oktýabrda başlanýan täze maliýe ýylda jemi $583 milliard soraýar. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri 59 milliard dollaryň Awganistandaky harby çäreler bilen bagly tölegler üçin $7 milliard gowragynyň Irakda we Siriýada Islam döwleti toparyna garşy töweşler üçin niýetlenýänligini aýdýarlar. Resmiýetleriň aýtmagyna görä Birleşen Ştatlaryň gorunmak sekretary Ash Carter büdjetiň detallary barada 9 fevralda etjek çykyşynda dünýädäki howplaryň üýtgemegi barada sözler we Orsiýatyň 2014-nji ýylda Krymy annex etmeginiň hem Gündöwür Ukrainada Orsiýatçy separatistleri goramagynyň döredýän töwekkülçiliklerine ünse çeker. Orsiýat Siriýada kurşuň soňuna çykmak boýunça gepleşikleriň geçýän wagtynda adam pedaly howa zarwalaryny amala aşyrmakda ýazgyryldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepli yer Azatlyk radiosy habarlar gündeliginde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň howa zarwalary Gündöwür Awganistanda Islam döwleti toparynyň dolandyrýan radio stansiýasyny tandan çykardy. Amerikan we Awgan resmiýetleriniň 2 fevralda aýtmaklaryna görä, Halifatyň sesi adly radio Pakistan bilen serhedin goýunda howadan urulan 2 zarwanyň netijesinde ýok edilipdir. Bu radio Islam döwleti toparynyň ekstremist maglumatlaryny ýaýradýar diýişle söwüşçileri hakyny tutmak we jurnalistlere haýwat atmak üçin hem ulanylýardy. Soňky maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Awgan we Amerikan resmiýetleri Islam döwleti topary tarapyndan ýürüdilen Halifatyň sesi adly radio stansiýasynyň hawa zarwalaryna dargadylandygyny aýdýarlar. Bu radio öten ýyldan bäri Awganistanyň Gündöwür etraplaryna Islam döwleti toparynyň ekstremistik wagtlaryny ýaýratýardy. Nangarhar welaýatynyň häkiminiň sözçüsi Ataullah Haqqaniýanyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Halifatyň sesi radiosy 1 fevralda ýyl akşam Pakistan terhediniň goloýuna dargadylypdyr. Radionuň berýän gepleşikleriniň togtandygyny yerli ýaşaýjylar da tasdikladylar. Kimdigi ma'lum edilmedik bir Amerikan harby resmisi radio stansiýasynyň Birleşen Ştatlar tarapyndan urulan 2 hawa zarbasyna sandan çykarlandygyny aýdypdyr. Amerikan goşunynyň polkowniki Birleşen Ştatlaryň hem NATO'nyň Awganistandaky missiýasynyň metbuat wekili Michael Horn bir beýanatda Amerikan güýçleriniň Arsen etrabyna terrorizme garşy 2 hawa zarbasyny amala aşyrandygyny bildirdi. Ýöne Haqqani jemi 4 zarwanyň 3-üsiniň Islam döwletiniň nişanalaryny degip toparyň aglarlaryndan 29 adamyň öldürilendigini aýtdy. Ölenleriň 5-si radionuň işgärleri, 3-üsi hem stansiýanyň web saýtyna işlän adamlar. Welayet polisiýasynyň sözçüsi Husayn Masragiwal Islam döwleti toparynyň döreden suudunyň hem dargadylandygyny aýtdy. Islam döwleti topary 2014-nji ýylda Siriýanyň we Iragyň uly bölegini basyp alandan soň 2015-nji ýylda Awganistanda peýda boldy. Onuň Awganistan bilen Pakistan aralygyndaky goragy gawşak serhedin ýakatynda ýerleşýän etraplaryň bir näçesinde jeňçileri bar. 2015-nji ýylyň aýaklaryna gurulan Halifatyň sesi radiosi Nangarda beýkanun suratda Islam döwletiniň ekstremistik wagtlaryny berýärdi. Ýepreşiklerini peştun diline alyp baran radio stansiýasynyň topara täze aglar çekmekde we jurnalistlere haýwat atmakda hem peýdalanýardy. Iratynyň aglar we köplüğiniň telewizioniýa we internete elýeterligi bolmadyk Awganistanda radio güýçli serişde bolup durýar. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölüminde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepleyer Azatlyk Radio tesisi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganystanyň Täjikistan bilen serhediniň goýundaky Gunduz vilayatynyň Daşt Arçy etraby söwüşçüleriň gözegçiliginde galýar. Olaryň aglaba bölüginiň merkezi Aziýaly söwüşçüler döwü hem aýdylýar. Regiondaky soňky ýagdaý barada Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Ulumuradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Gunduz vilayatynda howpsuzlyk şertleri dartgylygynda galýar. Vilayatyň Daşt Arçy we Imam Saýyp atly etrabynda daşar ýurtly militanlarym hereket edýär. Täjik-Awgan serhediniň Gunduz vilayatynyň deňinden 30 kilometr gurrak ýeriniň jeňçileriň iýeçiliginde digini resmiler ma'lum edýär. Imam Saýyp etrabynyň hakimi Amaneddin Qurayşynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Merkezi Aziýaly jeňçiler Amydarya arkaly Täjikistana tarapam geçýär. Daşar ýurtly militanlar Amydaryanyň Täjikistan tarap kinarynda Qalamguzar atly tokoylukda harbiy merkez döredipdir. Düşman ba marzi Tacikistan dara faqat daryay Amu hast. Bina az darya u taraf ham bari khud lana saxtagi ist mantiqi Qalamguzar. Awgan güýçler tarapyndan gysyş görkezilse Merkez Aziýaly jeňçiler Täjikistana geçýär. Eger Täjik serhetçileri gysyş görkezse olar onda Awganistan tarap geçýär. Derýadan o tarap bu tarap geçer ýaly olaryň özleriniň gaýaklary bar. Imam Saýyp etrabynda häzir 200den gurrak uruşda taplanan Merkez Aziýaly militan bar. Olar yerli söwüşçilere harbiy ugurdan tälim berýär. Bomba ýasamagy daşa ýurtly jeňçiler yerli söwüşçilere öwretýär. Merkezi Aziýaly jeňçileriň arasynda enginerlerim bar diýip hakim aýtdy. Hamalat intihari ra mayna infijar sazmandiyi mekenan o engineray Tajiki ast. Imam Saýyp Gunduz vilayatynyň iň uly etraby hasaplanýar. Gunduz vilayatynyň oba ýerleriniň aglabasy jeňçileriň gözegçiliginde galýar. Daşt Arçy etrabyny mundan 2 ýyl töwereg öň Taliban basyp alypdy. Daşt Arçyny jeňçilerden doly ýyzyna gaýdyp almak Awgan güýçlerine başartman gelýär. Daşt Arçy etrabynda indi 2 ýyl bäri Merkezi Aziýaly jeňçileriň hereket edýändigini Imam Saýyp etrabynyň polisiýasynyň başlygy Amanullah Ibrahimi Azatlyk radiosyna aýtdy. Özbekistanly, Täjikistanly we Çeçenistanly jeňçileriň Daşt Arçyda merkez tutanlygyny komandir belläp geçdi. Özbekistandan Çeçeni, Tajiki bu merkezleri köbre güzelleştirdi buladılar. 300 beri şunu başlandı merkez. Imam Saýyp etrabynyň owalaryna da jeňçiler iýeçilik edýär. Diňe Imam Saýyp şäherine döwlet güýçleri kontrol edýär. Merkezi Aziýaly militanlaryň Imam Saýyp etrabynda da yerleşendigini Amanullah Ibrahimi aýtdy. Etrabyň 3 regionda daşar ýurtly jeňçileriň toplanandygyny komandir öňe sürdi. Imam Saýyp etrabynda howpsuzlyk şertleriniň gadal däldigini ol tasdiklady. Jeňçileriň etrabyň merkezine de waham salýandygyny komandir boyun aldy. Özbekistandan Çeçeni, Tajiki, İmam Saýypda Şalbatda bar, Taşközede bar, Kollamanda bar. Bu wagtda bar. Imam Saýyp etrabynyň ýaşaýjylarynyň biri Feridunyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça Merkezi Aziýaly militanlar Täjikistanyň mobil telefonlarynyň sim kartlaryndan peýdalanýar. Amydaryanyň Awganistan tarap kinarynda da Täjikistanyň aqjam telefonlary işleýär. Merkezi Aziýaly militanlar Täjikistanly ýaşlary telefon arkaly Awganistana çagyrýar. Amydaryanyň boýundaky tokoylukda Merkezi Aziýaly jeňçiler bar diýip Feridun aýtdy. Sim kartay Tajikistan karmeta kişwer Tajikistan ba tamas meşe we jawnoy ujara baxyşon jaz mekene ki beýilmege. Demirgazyk gündogry Awganistanyň 4 vilayaty Täjikistan bilen serhetleşýär. Demirgazyk Awganistanda ýerleşen daşar ýurtly jeňçileriň Merkezi Aziýa ýurtlaryna da howpabandyrmagynyň ahmaldygyny Awgan resmiýetleri ýygyderli natap gelýär. Şaýmerdan Ulumurady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Owganistandaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamirdan Ulumuradynyň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55.
Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmän. Gepleýär Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan şol dünýäde ykdysady azatlyk boýunça iň gowşak 5 ýurdun arasyndagylar. Şeýle-de Merkezi Aziýada ykdysadyýety azat bolmadyk ýurt diýilip kesgitlenýär. The Wall Street Journal we Heritage Foundation tarapyndan bilelikde taýýarlanan ýyllyk hasabatda Türkmenistan şu gezek 174-nji ýerde ýerleşdirilip, ykdysady azatlygy boýunça geçen ýylkysyndan hem 2 setir iýde sürüşdirilipdir. Bu halkara hasabatyň jekmejeklerini Kardeşim Muhammed Tahirden dinläli. Iqtisadi azatlıkları boyunca täze çap edilen ýyllyk hasabatda Türkmenistana iň repressiv ýurtlaryň arasynda dünýäde 4-nji orun berildi. Türkmenistan jemi 178 ýurdu öz içine alýan bu hasabatda umumy görkejiler boyunca 174-nji oruny ýeledi. Ýa-ni ýakynda köpçilik getirilen bu hasabatda aýdylyşyna görä Türkmenistanda ykdysady erkinligiň derejesi Gurbanguly Berdimuhammedow ikinji gezek prezident saýlanaly bäri barha pese gaçýar. Görüň edilýän hasabatyň Türkmenistan bölüminde aýraty ýurdun dürli görkejiler boýunça şol sanda kanunyň üstünligi kategoriýasynda sanawyň iň soňunda durýandygyny görmek bolýar. Düýbe Washingtonda ýerleşýän Heritage Foundation we Wall Street Journal neşirleri tarapyndan her ýyl bilelikde ýaradylýan bu hasabatda emlak we zähmetkeşleriň hukugy, biznes, maýa goýumlary, sowda erkinligi we korrupsiýanyň derejesi ýaly ugurlara sin edilýär. Hasabatda aýraty maýa goýumy sektorunda Türkmenistanda erkinligiň ýokdugy görkezilip, hökümetiň eýetçiligindäki 6 bankyň tutuş ýurdun maliýe sektorunyň we kredit öpçünçiliginiň 3den 1 bölegine eýetçilik edýändige aýdylýar. Hökümetiň zähmet we sowda sektoruny hem doly kontrollyk edýändige we hususy sowdagarlaryň bolsa diňe kiçi derejeli biznes bilen meşgullanmagy mümkinçiliginiň bardygyny ýatalýar. Hasabatyň has giňişlen bölüminde Türkmenistana dürli görkejiler boýunça berilen baha barada jekmejek maglumat berilip, emlak hukuklary kategoriýasy boýunça Türkmenistan hasabatyň iň soňky ornunda ýerleşdirilipdir. Heritage Foundation we Wall Street Journal gazetiniň raportunda aýdylyşyna görä, geçen ýyl bilen deňeşdirilende Türkmenistanda emlak hukuky, biznes erkinligi kategoriýalarynda jemi 25 görkeji ýyda gaýdyş bolupdyr. Raportda çap edilen dürli görkejilerden çen tutulsa, Berdimuhammedowyň ilkinji prezidentlik möhletinde ýagdaýlar bir neme gowy bolup, 2012-nji ýylda Türkmenistana berilen umumy baha 44 görkeji bolan bolsa, ol häzir 41,9 çelli aşağı kaçıptır. Şeýle-de prezident Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň öňkü prezidenti Sapar Murat Niýazowyň ykdysady siýasaty bilen deňeşdirilende belli bir derejede erkindigi aýdylsa da, hökümetiň umuman üzüňelik siýasatyny dowam etdirýändige ma'lum edilýär. Şeýle-de hasabatda ortaýetde dowam edýän ykdysady çökünligiň tutuş regiony bolşy ýaly Türkmenistanyň ykdysadyýetine de ziýan ýetirýändigini ýatalýar. Türkmenistan geçen hepde azatlyk oý guramasynyň erkinlikleri boýunça Human Rights Watch guramasynyň adam hukukları boýunça şeýle-de korrupsiýanyň derejesine gözegçilik edýän Transparency International guramasynyň ýyllyk hasabatlarynda hem iň pes bahalan ýurtlaryň arasynda galýar. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda ykdysady krizisiň alamatlarynyň ýeni biri peýda boldy. Türkmen işgörleriniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, türkmen banklary olaryň özleriniň daşary ýurtlardan satyn alýan haritler üçin bank üstü bilen amalaşýan töleglerini daşary ýurt pullaryna öwürmekden ýüz öwürýärler. Bu bolsa işgörleriň öňden bäri peýdalanýan hasaplaşyk mümkinçiliklerini çäklendirýär. Türkmenistanda daşary ýurt valutasyna girilen soňky çäklendirmeler bara Daşgabatda habarçymyz Sultan Atçylowadan gurrun bermegi soradyk. Kardeşim Sahranyň geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläli. Sultan aýda Aşgabatda käbir telekeçileriň bank hasabyna pulunyň daşary ýurt valutasyna konvertasiýa edilip berilmeýändigini habar berdiňiz. Bu barada dolrak maglumat beräýsiňiz? Men haşy Orsetden, Ukrainadan Süýjükö kandidat önümlerini getirýän telekeçiler bilen söhbetdeş boldum. Ondan soň Kazakstanyň unaş önümlerini getirýän telekeçiler bilen söhbetdeş boldum. İranyň ady önümlerini getirýän telekeçiler bar. Şular orta telekeçiler hasaplanýar. Häzirlikçe orta telekeçilere konvertasiýa ýapyk diýip bankda şeýle aýdylypdyr. Şolara konvertasiýa edip berilen ok diýilýär. Sultan aýda mundan odol bu çäre nähilli, ýagny bu düzgün nähilli? Ana şu düzgün orta telekeçileriň bankda özleriniň hasap şoty bar. Şolaryň alýan haridyna görä eden sowdalaryny manat bilen banka geçirýärdiler. Bankyn telekeçileriň geçiren manatyny konvertasiýa edip
harit gelen ýurda geçirip berýän ekeni. Sultan aýdy, indi näçerek möçürdäki pulun gurrun ne diýär? Şu söhbetde şolun telekeçileriňiz bu barada näme diýerler? Indi näçe Irana gidip bazyk önümlerini getirýän orta telekeçiler 10.000, 20.000 aralygynda harit getirýändikleri barada gurrun berýärdiler. Ondan soň ýanky gelen harit şonuň möçürine görä bolýan, wagon bilen gelen kanditer önümleri var. Ya bolmasa bir konteyner bilen gelen kanditer önümleri bolýar, ya bolmasa Qazaqstandan unaş önümleri wagon bilen gelýär. Şolaryň hasy konteynerde ýa-da wagonda gelen harityň möçüri 30.000 $40.000 aralygynda bolýar diýip telekeçiler şeýle maglumat berýärler. Şonu model konvertasiýa edip berýän ekenler. Sultan aýdy, banklarda şu çäranyň saklanmagynyň sebäbi barada telekeçilere resmi taýdan haýsy-da bolsa bir düşünüş berilipdirmi? Hiç şeyler düşündürüş berilen okdiya. Yöne telekeçiler sebäplerini düşündirme haýsy ederlerinde şolara bir ýanky ýokardan nähilek bir çıkarılan buyrukmy ýa bolmasa bir görkezmemi şu barada dokument görkezip bilen oklar diýär. Dilüstü bilen habide şunu konvertasiýa etmeli diýdiler. Häzirlikde konvertasiýa edemzok yapyldy diýip şolara jogap berýär diýerler. Bir aýratyn şolara düşündiriş ýa bolmasa görkezilen dokument ýok diýip telekeçiler şeýle maglumat berýärler. Sultan aýdy, men dogry düşünüpdirmi? Ýagny mundan odal telekeçiler şu söwdasyny edenden soň öz manat görnüşindäki puluny öz bank hasaplaryna geçirýärdiler. Bank hem şol puly dollara öwrüp daşary ýurtlardaky firma uğradyp berýärdi. Indi häzirki wagtda şol dol diýen ýaly ýatyryldy, şeýlemi? Hawa edil şeýle şu senin düşünüşiň ýalak diýär. Sultan aýdy, telekeçiler üçin banklarda şu dollara ýagny daşary ýurt valutasyna geçirilip berilmeýän bolsa, şeýle-de telekeçiler aeroportda naqd görnüşinde pulu daşary ýurtlara çykarjak bolanyny hem käbir çäklendirmeleriň bardygyny habar berdiňiz. Şeýle-de ýurtda dollaryň satywy bilen baglanşykly hem çäklendirmeler bar. Indi umumyň şu ýagdaýy şu zatlar gödöňüne tutanmady. Bu telekeçiler söwdegärler üçin näme aňladýar? Indi şu telekeçiler bilen söhbetdeş bolanynda näýem käbir telekeçileriň özleriniň işini togtadandygy barada da maglumatlar alyp bolýar. Şu häzir edil işler ýalyk bolmady, konvertasiýa edilmese de işler bilen zok. Bir soňlahylak bolar kadyp biraz wagt garaşmasak bolanok diýip şäher ýa işini togtadyp basan telekeçiler bar. Şeýle ýagdaýyň döremegi azyk önümleriniň azalmagyna getirer, bahalaryň galmagyna getirer diýen pikirler bar. Şular arkaýyn işlemä mümkinçilik ýok, häzirlikde işler bilen zok diýerler. Daşary ýurda özüň gidip şol hasaplaşyp geljek bolaýanyňda da ýa aeroportdan daşary döwlete çykýanlara ruhsat berilen $10.000 olaryň alan haritlerine görä tölemlerine ýetenok diýilýär. Sen $10.000 ertip geleniň bilen o taýda sen ýene-de bergidar bolýan, haýyt uğratýan patawşiklere. Şoň üçin häzirlikde şol alasarmyk ýagdaýda telekeçileriň köpüdýän işler bilen zok diýip şolar ýalyk maglumatlar berýärler. Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylyba bilen geçirilen söhbetdeşligi diňlediňiz. Türkmenistanda daşary ýurt valutasyna degişli bank hasaplaşyklarynyň çäklendirilendigi barada resmi maglumat berilmedi. Sebäpler hem resmi taýdan düşündirilmedi. Şol wagtda Türkmenistanyň Merkezi bankynyň web saytynda ýaňy ýakynda çap bolan resmi maglumatda 10-njy ýanwardan bäri ýurtda dollaryň naqd söwdasynyň ýatyrylmagynyň sebäpleri düşündirilip, hususan da ýurdun bank sistemasyny halkara kadrlaryna laýykly östürmek we naqd bolmady hasaplaşyklary ýaýwanlandyrmak maksady agzalypdy. Asliýetinde ýurdun daşyna daşary ýurt valutasyndaky tölekleriň çäklendirilmeginiň nähili sebäpleri bolup biler. Şeýle çäklendirmeler ýurdun mali sistemasyna, banklaryna näme berýär, nähili täsir ýetirýär? Biz bu sowallar bilen Türkmenistanyň Merkezi bankynyň öňkü başlygy Hudaýber Dorazowa ýüzlendik. Hudaýber daga soňky döwürde, soňky günlerde Türkmenistanyň maliýe puwdagynda ýüze çykan ýagdaýlaryň ýene biri türkmen işewirleri daşary ýurtlardan satyn alýan haritler üçin hasaplaşyk usullarynyň biri bolan bank üstü bilen töleg etjek bolanlarynda banklarda olara türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna öwürmeýändiklerini aýdypdyrlar. Ýa-ma düşündiriş berilen ok şeýle çäklendirmäniň
ýüze çykmagyna näme sebäp bolup biler siziň pikiriňizçe? Birinciden hökmani eger ýagdaý näil gyn bolundy da bar. Ol şu konvertasiýa milli puly ýa-da daşary ýurt valyutaly çalyşyk ol hökmani geçip durmaly. Öz şolong aragatnaşygy öz akymyna bolmaly da, öz akymyna bolmaly. O ýerde hiç bir ýanky gynçylyk bolmaly da, gynçylyk bolmaly da. O soňumuz ikinciden. Ine mysal üçin şu käbir ýurtlar bar da, käbir ýurtlar bar. Şol hemme zady öz içinde özlerinde bar da. Ine ýöne Türkmenistan ýeri ýurtlar çykdy. O ýerde köp zat daşyna çykyrylýar, mysal üçin aýdar şu energetika ýöne köp zatym ýöne daşyndan getirilýär. Şoňar ýurtlarda gyn bolýar-da, birden şoňar bir valyuta çalyşygy bolmasa, gynalsak şu Türkmenistanda çäldik bir daşynyň bir gynçylyk görese, hemme şu gynçylygy şu halkyň üstüne atýarlar-da. Hudaý berdi, indi şu kynçylyga näme sebäp bolup biler siziň pikiriňizçe? Görýänmi bärde o iki sebäp bar da. Hakykatdan daş täsir bolýar-da, o daşynyň ýöne içki sebäplerim bar bärde. İkisi var. Çok sebäpler bar aýdanyň, ine şu Türkmenistana bagly da aýdyl şu mysal üçin şu gazyň bahasy, neftiň bahasy o Türkmenistana bagly da. Türkmenistanyň çözümlüğü nokta. Ol halkara bazar çözýär da oňar zatlary. O zatlar o Türkmenistana bagly da. Ýöne Türkmenistan ýaly öz önümini şu gazyny neftiň daşyna satýan ýurtlar da şu öňünden şoňlar zatdan boljugyň öňüni almaly. Şonu hasaplamaly. O görmeli, garaşmaly şoňar zatlary da hemme taraplaryň şoňa taýýar bolmaly. Ýöne ikinji sebäbi şu ýurduň özünden. Türkmenistanda şu bir topar o valyuta köp gelen döwri bir topar gerekmejek administrativ jaýlar, meni köşkler, näme şoňar zatlary haçlap sat. Häzirim bir topar şu Türkmenistanyň borçlary bar, şu ýanky daşary ýurt firmalaryň öňünde her hil bu gerekmejek Türkmenistana bir topar jaýlar salmany valyuta tölemeni şoňar borçlary bar da. Ana şu Türkmenistanyň elindeki de ýöne Türkmenistan şoň näde dogry siýasaty. Ana şu iki sebäp. Bir daşky Türkmenistana bagly, ikincisi içki. Soňky aýlarda alyp görsek Hytaýyň maliýe bazary çaýkandy. Öňkü postsovet ýurtlary hem Ortiýet, hem Azerbaýjan, hem Gazakystan milli pullaryny çäklendirmek boýunça çärelerinden el çekdiler. Pullaryny erkin dolanşyga, erkin hasaplaşyga, çalyşyga goýberdiler. Güýçli depkinde gowşap barýar milli pullar. Türkmenistanyň valyutasy hem saklanıp duruşy, öňkü duruşuna şu ýagdaý täsir edip bilermi Türkmenistanyň banklarynyň daşary ýurt hasaplaşyklaryny çäklendirmegine? Ol hökmani görýän täsir eder. Ol bir şu diýen korrupsiýa getirir. Ýöne koýadymda gynçylyk durýar. Ýa-ni bir mümkinçilik duratmasaň da şoň öz akymyna çalyşmany da hökmani haýsy bir ýurt alsaňam da näili daşyny gynçylyk durýarsa bol çalyşyk öz akymyna bolmaly. Ol esasy bärde şu milli puly zelil getirilýär. Egerde milli puly zelil getirilse o Türkmenistanyň iqtisadiýatyny, Türkmenistan halkyny zelil getiren bolýar da. Soň hökman üýtkär, ol hökman güççekleri ýoňda ýöne bir topar bir pul ýeter da. İkincisinden bir topar adamlar gynçylyk çeker da. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Duradow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi email etmek isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna, şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Kontakty sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi email edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýär saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.